Inniki ýagdaýymyz haçanda limitimizin bahasy 0 köpeltmek tükenksizlik çykanma. Limitimizin berilen bahasyny ýerine goýan ýagdaýymyzda eger jogabymyz 0 köpeltmek tükenksizlik çykýan bolsa, onda o ýerde etmäge synanşmaly zadymyz biziň şol ýazylan aňlatmany 0 gatnaşan 0 ýa-da tükenksizlik gatnaşan tükenksizlik çykjak şekilde ýazmaga synanşmak. Sebäbi bu ýagdaýlar biz geçen videolarımızda düşündürüpdük. Haçanda 0 gatnaşan 0 ýa-da tükenksizlik gatnaşan tükenksizlik bolanda limidi nädip çözülmelidigini biz hem bilýäs. Onu şu ýerde gysgaça görkezlen haçanda iki fonksiýon köpeltme hasyly 1 0 1 tükenksizlik diýip ýazylanda onu gatnaşan şekilde ýazyp ýokarsa meselem diýeli birinji bölek 0 bolsa 1 gatnaşan 0 edip ýazanmyzda tükenksizlik çykjak üçin tükenksizlik gatnaşan tükenksizlik bolýar ýa-da aşakda onuň tersi berilen. Onu misallara seredeli. Indi şu ýerdäki misala serersek, x'in ýerine tükenksizlik goýamyzda bäri tükenksizlik, bäri 0 goýamyzda da 0. Onda men şuny ajaýyp bir del ýagdaýyna getirmege, birinji ajaýyp bir deliň ýagdaýyna getirjek bolmaly. Jogap başgarak çykarýaly. Onda deňdir limit drowyň ýokarysynda sinus 1 gatnaşan x. Şu ýerdäki x'y men drowyň aşagynda 1 gatnaşan x diýip ýazyp bilýän. Haçanda x tükenksizlige gidenli. Indi bu ýagdaý men öňden bilýän. Haçanda sinus x'in aşagynda da edil şo burçuň mukdar baý bolan ýagdaýynda men muny göni 1-e deň diýip alyp bilýän. İkinci misala seresek, ikinci misalda 1 gatnaşan minus tükenksizlik bäri 0, bärim tükenksizlik görünýär. Onda men muny näme diýip ýazýan? Şuny drowyň ýokarysyna ýazan ýagdaýymda limit x minus tükenksizlige gidenli ýokarda 3x minus 2 aşakda x goşmak 5 deňdir. Indi biz näme diýipdik? Haçanda tükenksizlik gatnaşan tükenksizlik çykan ýagdaýynda iň uly sanlaryň öňündäki iň uly x'in derejesi iň uly bolan x'laryň öňündäki koeffisientler men jogabym bolýar diýipdik. Onu şu ýerde 1 var diýip hasaplasak jogap 3 çykýar diýip bilýäs. Indiki misalda seretýäs bolan kosinus ýerine goýan ýagdaýymyzda bärsi tükenksizlik, bärsi 1 minus 1-den 0. Onda men näme etmeli bolýan? Kosinus bölegimi bir sinus bilen çalyşyp, onu ajaýyp bir del ýagdaýyna ýa-da şo ýerdäki düzgünlere meňzeş bir zady getirmäge synanşmaly. Onu şu ýerdäki kosinus 1 gatnaşan x'in ýerine men näme diýip ýazyp bilýän? 1 minus 2 sinus kvadrat 1 gatnaşan 2x. Ýani şu ýerdäki burçuň ýarysy. Onda limitimiz täzeden ýazýas. Limit x tükenksizlige gidenli x kvadrat ýaýyň içinde 1 minus 2 sinus 1 gatnaşan 2x minus 1. Indi minus 1 bilen 1 gitýän üçin näme galýar bärde? Limit x tükenksizlige ymtylanna x kvadrat köpeltmek ýaýyň içinde minus 2 sinus 1 gatnaşan 2x galýar. Kwadradyny unutmaly. Indi men etjek bolýan zadym şu ýerdäki burç bilen şu x'i bir meňzeş şekilde ýazmak. Onda limit x tükenksizlige gidenli minus 2'nin daşyna çykarsam minus 2 drowyň ýokarysynda sinus kvadrat 1 gatnaşan 2x. Indi şu ýerdäki x kwadraty men aşak ýazanymda göni 1 gatnaşan x kvadrat diýip ýazmaly bolýan. Indi seretýän bolyn sinus kvadrat x kvadrat. Ýöne şu ýerde bir yetmeýän bir zat bar, burçlar deňdel. 1 gatnaşan 2x. Indi eger men şu bölek bilen şu bölek meňzeş edip bilsem, şu ýerden ýazalanyna kem ýerlerini doldurup limit x tükenksizlige ymtylanna minus 2 ýokarda sinus 1 gatnaşan 2x'in kwadraty aşakda da edil şu görnüşde ýazjak bolsam men 1 gatnaşan 2x'in kwadraty diýip ýazmak isleýän. Ýöne şu ýerde 1 gatnaşan x kvadrat bar. 2x'in kwadraty. Näme özümden goşdum? Şu ýerdäki 2'ni, ýani 2'nin kwadratyny özümden goşanym üçin şu ýerde köpeltmek 4 diýip ýazýan.
açan ýagdaýymda şu ýagdaýyň galmak üçin onu deňdir limit şu 4 bilen şu 2 gysgalan ýagdaýynda x tükenksizlik ymtylanda ýokarda sinus 1/2x aşağıda 1/2x şunu kvadratın aýratyn ýazýan. Bärde ikiler gysgalan ýagdaýynda minus 1/2 galya deňdir. Ine şu bölügmen birdigini bilýän bäri bir bolýan bolsa näme galya iza minus 1/2 galya. Indiki ýagdaýymyz tükenksizlik minus tükenksizlik çykanda nädip işlemeli? Ona bu ýagdaýda men etjek zadym ýene ýankyýaly. Öňkü bilýän keskisiz ýagdaýlama getirmek, 0 ýa-da tükenksizlik gatnaşan tükenksizlige getirip işlemek. Ona şu mysaly seredeli. Ýerine bir goýan ýagdaýymyzda aşağı 0 çykýan üçin tükenksizlik minus tükenksizlik bolup dur. Onu aşaklaryny deňläp bile ýazan ýagdaýymyzda näme bolýar? Limit x 1/2 şunaýmyz biziň x aýyrmak 1 köpeltmek x goşmak 1 diýmek. X aýyrmak 1 bärde ba onda ýok bolan bölegi köpeltsek 2 minus aşağına x plus 1'e köpeltmeli bolýas diýdik. Onu x plus 1 aşağıda da x kvadrat minus 1 deňdir. Ne limit x 1'e gidenne ýokarda ýaý açan ýagdaýymyzda 2 minus x minus 1 ýani 1 minus x bolýar. Aşağıda da x kvadrat minus 1 bolýar. Ine şu bölegi minus bilen köpeltip ýazan ýagdaýymda näme bolýar? Limit minus x minus 1 aşağı bölekde de x minus 1 köpeltmek x plus 1. Haçanda x 1'e gidenne. Ine şu bölek bilen şu bölegi gysgaldan ýagdaýymda näme galya? Minus 1 gatnaşan x goşmak 1 x'in ýerine de 1 ýazsak minus 1 gatnaşan 2 bolýar. Indiki misalda etmeli zadymyz gön ýerine goýsak tükenksizlik minus tükenksizlik bolýar. Onda aşaklaryny deňläp işlejek bolsak limit x 0 ymtylanda 1/2 sinus x minus tangens diýenimiz aslında şu tangensin sinus gatnaşan kosinus. Ýöne 1/2 tangens bolan üçin tersi bolýar. Yani kosinus x gatnaşan sinus x bolýar. Onu aşaklar meňdeş limit x 0 ymtylanda 1 minus cos x aşakda da sin x var. 0 goýan ýagdaýymda 1 minus 1-den 0 gatnaşan 0 ýagdaýa geldik. Onu ne etmeli zadymyn trigonometriýanyň düzgünlerinden peýdalanmak. Ýokarsyny 1 plus cosinus x bilen köpelden ýagdaýymda sinusa geçip bilme mümkinçiligim bar. Onda limit x 0 ymtylanda 1 minus cos x köpeltmek 1 plus cos x. Aşağıda da sin x. Ýokarda nämeden bolsa aşağıda da ütgemezlik üçin şu bir zady goýýan cos x deňdir. Ne? Şu bölek näme bolýar? 1 minus cosinus kvadrat x bolýar. O da näme deňdi? Sinus kvadrat x-a deňdi. Onu deňdir diýäs. Limit x-myz 0 gidenne. Ýokarda näme galy bizde elimizde? Sinus kvadrat x galy. Aşağıda da sinus x ýaýyň içinde 1 goşmak cosinus x deňdir. Şu sinus x-laň birini gysgaltsak ýokarda diňe sinus x galy. Aşağıda 1 goşmak cosinus x galy. Haçanda x-myz 0 ymtylanda. Ine x-in ýerine 0 goýsak, ýokarky bölegimizde 0, aşağıky bölek cosinus 0 diýen baham 1'e deň. 1 goşmak 1-den 0 gatnaşan 2. Bu da deňdir 0 bolýar. Ine şu ýerde bir düzgün bar. Eger a 0-dan uly, ýani pozitiv bir hakyky san bolup,
f funksiyası fx deňdir kök aşagynda kvadrat köküň aşagynda ax kvadrat goşmak bx goşmak ise şeklinde bolsa, onda biz limitimizi şu aşagdaky ýagdaýda çykaryp peýdalanyp bilýär. Sebäbi tükenksizlige limit tükenksizlige amtylanda köküň aşagynda tükenksizlik çylşyrymlyk ýüze çykýan üçin şu ýerdäki formuladan peýdalanyp bilýän. Mysal seredeli. Şu ýerde mysal berilen. Onda men birinji ýazylan baham x kvadratyň öňündäki baham a bolýar. X-iň öňündäki baham b, soňky duran baham c. Edil şoňal bu ýerdäki a-myz, b-miz, bu bölegim biziň c-miz bolýar. Deňdir, onu şeýle ýazaly limit. Veya göni ýerine goýsam tükenksizlik minus tükenksizlik bolýar. Ýanky keskisiz ýagdaýa gelýär. Şondan çykmak üçin men şu düzgünden peýdalanýan. Onu göni ýerine ýazan ýagdaýymda kök aşagynda şeýle ýaňy içinde ýazaly kök aşagynda 4 x goşmak b-miz 8 gatnaşan 2a diýsek 2 köpeltmek 4 aýyrmak ikinji köküm üçin kök a-myz kök 4 köpeltmek b-miz minus 3 x goşmak minus 3 gatnaşan a-myz 4 2 köpeltmek 4 ýa-ýapýas deňdir. Ine şunu açan ýagdaýymyzda limit x tükenksizlige amtylanda bäri 2 bolýar. Bäri polajitil bolan üçin moduly polajitil edip çykaryp bilýän. Onu ýaýyň içinde 2x goşmak 8 bilen 8 gysgalýan üçin 1 bolýar. Goşmak 2 aýyrmak şu bölegim içine köpelden ýagdaýymda 2x bärim minus 3 gatnaşan 8 ýokarsyny köpelden ýagdaýymda 2 bilen minus minus plus bolýar plus 6 gatnaşan 8 deňdir. Ine bärden 2x'lar gitýär. 2x'lar giden ýagdaýynda aşaklaryny deňlesem şunu 8'e köpelden ýagdaýymda näme çykýar jogabym? 2 8'iň 16 goşmak 6 16 goşmak 6 gatnaşan 8 deňdir. 22 gatnaşan 8'den 2'den 2'ye gysgalsa 11 gatnaşan 4 çykýar. Indiki mysala seredeli. Indiki misalda da ýene şu bir ýagdaý bar. Onu şu ýerdäki a-myz 1 bolýar. Şu ýerdäki 1, b-miz minus 2. Şu nimizam c bolsa, onu deňdir diýäs limit x minus tükenksizlik amtylanyna şeýle ýaýyň içinde ýazaly. Kök a diýenim kök 1. Köküň aşagynda 1. Moduluň içinde x goşmak b diýenimiz minus 2 a-myzam 1 biziň 2 köpeltmek 1. Goşmak dowamında näme? X aýyrmak 4 bar. X aýyrmak 4. Ýa-ýapýas. Indi şoň içine seretýäs. Minus tükenksizlik goýan ýagdaýymyzda içi otrisatyl çykjagy üçin içini minusla köpeltip çykarmaly bolýan men. Limit minus tükenksizligi denne. Minus 1 bilen köpeldenimde minus x bäri minus 1 bolup durdy. Minus 1 bilen köpelsem plus 1 bolýar. Ýyzynan gelýän baham plus x minus 4 deňdir. 1 x'lar giden ýagdaýynda minus 4 plus 1 näçe çykýar? Minus 3 çykýar. Inne iň soňky limide değişli keskisiz ýagdaýym 1-iň derejesinde tükenksizlik bolsa näme etýäs? Eger iki funksiýa şeýle limit fx haçanda x 0 amtylanda fx'imiz 0 bolsa, gx funksiýamyň limiti bolsa, tükenksizlik bolsa we funksiýa şu ýagdaýda berilip limiti sorulan ýagdaýynda men jogaby n'iň derejesinde k diýip hasaplap bilýän. K-myzyň bahasam fx funksiýa bilen gx funksiýany köpeltmek hasylynyň limitleri. Şu bir baha amtylanda limitimiz. Onu mysala seredeli. Şu ýerde ilki barlayan şu formulamy deňgelýärmi? Haçanda x'in ýerine tükenksizlik goýanymda bärsi 0 çykýar.
Yani bir demek ýaýyň içinde diňe bir galya. Derece tükenksizlik koysam derecede tükenksizlik bolýar. Demek şu ýerdäki formulam men yerine ýetirip bolýar. Şu ýerdäki formulamy yerine ýetirip bolýar. Onu şu bölegim, yani 0 çykýan bölegim men fx bölek, derejedäki bölegimim gx bölek. Ine men şu ýerde derejesinde k diýip ýazyp bilmek üçin şu funksiýany k'nyň bahasyny hasaplamaly. K diýänimiz limit x'imiz şo bir baha amtylmaly. Fx gx deňdir. Fx funksiýamyň nämedigini men bilýän. Onda limit 2 gatnaşan 2x goşmak 1 köpeltmek gx funksiyam 3x goşmak 1. Haçanda limitimiz tükenksizligi amtylanna. Indi men bärden bilýän şu ýaý açan ýagdaýymda sanawjydaky bölegim näme bolýar? 6x goşmak 2 bolýar. Onda x'laryň derejeleri meňdeş. Men öňündäki koeffisientlaryň tükenksizlik gatnaşan tükenksizlik bolan üçin öňündäki koeffisientler men jogabym bolýar diýip bilýän. Demek şu ýerdäki k-myň bahasy 3 eken. Ýani şu ýerden ýazaly k deňdir 3. Demek şu mysalymyň jogabyny men n'niň derejesinde 3 diýip bilýän. Indiki mysala seresek, ilki sereden ýagdaýymyzda göne bir goşmak ýagdaýy ýok. Onu men şunu bir goşmak bir funksiýa diýip ýazyp bilsem, belki şu ýerdäki formulany ulanyp bilerin diýip düşünýän. Onu ýazyp göreli. Limit x tükenksizligi amtylanna. Şulary hersini aýrym aýdalawjyda ýazsam x gatnaşan x aýrmak 1 gatnaşan x diýip. Onda näme bolýar? Şu ýerden ýazaly şeýle düşünükli bolar ýaly. X gatnaşan x minus 1 gatnaşan x. Sebäbi bir maýdalawjyda ýazsam ýene şu ýagdaý bolýar. Onu x bilen x gys halsa 1 bolýar. Asoň bäri minus 1 gatnaşan x. Derecede x. Ine şu ýerek tükenksizlik koysam 0, 1 derejesinde tükenksizlik çykýar. Demek meniň fx funksiýam şu. Bärdäki ýazylanan men gx funksiýam bolýar. Onda men näme diýip bilýän şuňa? Derejesinde k diýip bilýän we k-ny şu ýerden hasaplaly. Limit x tükenksizligi amtylanna. Fx funksiýamyz minus 1 gatnaşan x. Köpeltmek. Gx funksiýamyz x deňdir. Haçanda x'lar bir gysgalan ýagdaýynda jogap minus 1 çykýar. Demek şu ýerdäki k-myz derejesinde minus 1. Limide değişikliği düşündürecek temalarım häzirlikçe şulardan ibaret. Bundan soňky temamyz önüm bolar. Önümüň soňky böleklerinde limide değişikliği gysgaçyk bir düzgün düşündirip geçmekçi. Häzirlikçe sag bolun.